Öyle da şu yani maşgala diýdiň de türkmenli zenallary berýän hormatyny ýa-ni fiýle goýan fiýleler hakda 5 kelime söz aýtsan gowy boljak da. Sebäbi biz türkmenli berdi de biderek zenallary bir hormaty etýän fiýleler Madam şallağın eteğinde yatırıp vurup yiyince horlayan halk tam diyallada şu hakda Türkmenli nagat lenalı hormat koyuyalla siyleya kadimdan bir 5 kelime sayıp bersen o zaman men etek küçük yatıydım uklap geçen ede üstlerimde ömrüm olsun. İnne şeyler ýagdaý var. Bu men aýtjaksadım ilmi suwutnama. Mun kelim yani müňörçe ilmi suwutnamasy var. Ayal maşgala diýmek. Ene diýmek. Ene diýmek şu bizim bütün türkmençiligimizi, sazymyzy, sözümüzi, sunwadymyzy, hemme zadymyzy biz eneden alýas, atadan alamyz. Onam nirden alýas? Ene bizi dünýäge getirjek bolup sancı çekýär. Anha şol sancı kompýuterdaky sazyňyzy, videoňyzy, suratlaryňyzy nähili telefona geçirýäňiz ýa-da telefondan bir ýerik geçirýäňiz ýa internetden bir ýerik maglumat diýerýäňiz. Anha şoň tebiği görnüşi şol. Eneň çekýän dugum sancylary şolar bütün adamzadyň häsiýetini, taryhyny, arhivini çağa geçirýär. Şoň üçin ene diýmek, ayal maşgala diýmek bizim näme diýin? Şolar bolmasa biz ýok. Defämeden täji. Ha o täjem täşdenem aňarda ol gaty mübarek, gaty keramatly zat, ol el ýetirmez zat. Ýöne o kişi dillenlerde hormat goýmalar. Durmuşy deň paýlaşmaly. Bul aýalyň işi, bu erkegiň işi diýen ýaly görüň ýok. Ýöne gary işi, agyr işi aýaly ettirmeli. Sebäbi Allah Taala ony nipis näde edip ýaradan. Näde kalwan näde ýaradan. Ha o. O şoňa onuň erkek ýaly bolmaly zat ýok. Erkegiň boluşy tebigaty başga, aýal maşgalanky başga. Düşünşip bilmeýän diýmeler bizim durmuşymyzyň, ýaşaýşymyzyň çeşmesi ene. Şoň üçin şu ene hakkında aýdan aýdymlaryňyz, goşgularyňyz gaty täsir edýär maňa. Şol medeniýeti şonu adama adam edýän ene hormat goýulmasa, ene gowy ýetiştirilmese gejejiklikden meňine şu wagt 2 ýaşyndan gyjagaşymma. Şonu nähili ýetiştirsen, sen neslin, türkmençiligiň, adamzadyň nesli, geljegi şoňa görä bolýar. Bir adam bilen bütün dünýäni ütkötüp bilýäňiz. Ýekece adam bilen, ýekece dogry adam bilen taryhy, tutuş adamlaryň ykbalyny ütkötüp bilýäňiz. Şol adama şo güýjü, gudraty berýänem ene. Şoň üçin eneleri hiç wagt göňüne degmeli. Ol el uzatmak da etmeye beýle de dursun. Öňüm diýär biri, bağışlan, öňüm diýär biri, enesini 40 ýyllap arkasynda götürüp gelipdir diýär. 40 ýyllap. 40 ýylda olandan soň bir daşyň üstüne oturdup, enejan, hawa inni hasaplaşdykmy diýipdir. Enesem aýdypdyr, sen men 9 aýlap öz göwrämde göterenimi şu wagt etdiň diýipdir. Diňe sojaga şeri şu wagt diýipdir. Şoň öwgedin dorluň. Ana şolar ýaly. Ya türkmeniň geçmiş edebiýatyndan maktumoly kitabyny okuýsaň, goşgularyny okuýsaň ýa nusgawy şairler seydi Ola nefes hemişe zenallary hormat goýup zenallary gülü diýen gapdyrly. Enýän mugaddes hemme köp goşgularymyzda türkmen edebiýatyny kän her kitabyny okuýsaň, her diýasany okuýsaň enelere hormat goýmaly hakda goşgularda da kän işaret edilipdir. Görüňsiz onuň ün süwerip seretip görüň edil gaty dogry ýere barmak bassyň.
türkmeniň edebiýatyna seredilen bagty türkmenliň ene başka halklardan aýratyn hiç bir halkda bolmaýan görnüşde baha berýändigini, süýgü görkezýändigini ana şonda bilip galarsyňyz. Şoň üçin biziň üçin karta, biziň üçin ýol görkeziji biziň edebiýatymyz. Biziň sözümüz, sazymyz, sunutumyz, medeniýetimiz. Atatürk'ün ejesi Garaman, salırlan Garaman tayfasından. Kakası Kızıl Oğuz. Kızıl Oğuzlardan. Ece tarapam, kaka tarapam Türkmen Atatürk'ün gürrün söz. Şoň üçin Atatürk näme diye? Sizin mätäslik çekýän gudrotuňyz damarlaryňyzdaky asıl ganyna vardır diye. Aslıňyzda var diye, sizin aslıňyzda. Şoň üçin biziň kartamyz aslymyz. Kakamyz biziň aslymyz. Aýal maşgalalar barda hiç gürrün ýok. Şoň üçin aýal maşgalalarla balanşykly bir mesele bolanda türkmençilik orta goýaýyn, başga da gerek ýok. Arap täsirini aýyryň. Günmataryň täsirini, orsuň täsirini, ýene bir zadyň täsirini hiç bir milletde biziňki ýaly görellülük ene aýal maşgala, hormat, süýgü ýok, ihlas ýok. Şoň üçin türkmeniň sazy deňi taýsyz. Türkmeniň keşdesi, halysy, milli bu näme? Şolaryň hemmesini kim döredýär? Eneler döredýär. Şolary döredenler kimler dogurýar? Eneler dogurýar. Bizi hemmemizi kimler dogurup şuňa getirdi? Kimler bize nuruny çaýdy? Eneler. Ömürleri uzak bolsun ýaşaýandan. O dünýäsini täzelenden hem imany hemra bolsun. Amin. Doğa dileglerimiz, minnetdarlygymyz hemişe şolar üçin. Sawal dowlatçan, sawal beren gyzykly maglumatlaryň üçin, gurrunlygyň üçin ömrüň uzak bolsun. Katnaşyp duralım. Salamat bolun. Gelip durun. Bu